Azatlyk Radiosu. Akşamız hayırlı bolsun gaderli dinleyijiler. Şu 2016-njy ýylyň 24-nji noýabry hepdeniň penşenbe güni. Habarlar günneligi gepleşigimizde başlaýar. Programmamyzyň esasy bölegine geçmeden odol günüň täzelikleri bilen tanyşyp bolan. Olar bilen sizi men Sahra tanışdyrýan. Ýewropa parlamenti Russiýa tarapyndan Ýewropa Birleşigine garşy düşmançylykly propagandanyň artýandygyny duýdurup, Birleşige agda ýurtlary ýalan maglumatlara garşy göreşmek tagarlalaryny güýçlendirmäge çağırdy. Bu hereket Rus prezidenti Vladimir Putiniň gahar gadaply gaýtygul bermegine sebäp bolup, ol Ýewropa parlamentini Russiýany demokratiýa babatda ýagdyrmakda tanqid etdi. 23-nji noýabrda Ýewropa parlamentiniň kanun çykarjylary Russiýanyň RT telekanaly we Sputnik habar agentligi ýaly döwlet eýçiligindäki media terişleriniň düýünden galp habarlary ýaýratmagyny ýagdyrýan resminamany gollap seýserdiler. Şeýlede olar Kreml galp maglumatlara ýaýratmak, demokratiýa gymmatlyklary ýoýmak we Ýewropany bölmek üçin gurallaryň dürli görnüşini şolsandy barlyk merkezlerini, köp dilli telewiziýa merkezlerini, galp habar agentliklerini we sosial mediany ulanýar diýdiler. Pakistanyň hawa güýçleriniň başlygy Marshal Suhail Aman Hindistany Kaşmir regiony bilen baglanşykly dawanyň möjemeginiň dolu derejeli urşa öwrilmegine garşy duýduruş berdi. Amanyň 24-nji noýabrda eden duýduruşy Kaşmir regiony sebäpli iki ýurdun arasyndaky dartgynlyklaryň artýan mahalyna gabat geldi. Ol eger Hindistan bu krizisi möjesi onda Pakistanyň goşuny munyň bilen nähili çemeleşmelidigini dolu bilerdi. Pakistanyň harbalary 23-nji noýabrda Kaşmiriň Pakistan tarapynda amala aşyrylan hindi hüjümlerinde adyrnan 11 adamyň ölendigini aýtdy. Bu soňky hepdelerde Hindi Pakistan serhedine bolan iň ýowuz çaknyşykdyr. Siriýanyň Demiradagyňda Islam döwleti atly toparyň söwüşçüleriniň amala aşyran hüjüminde 3 türk eseri öldü we başga 7 sanyny yaralandy diýip 24-nji noýabrda Doğan habar agentligi habar berdi. Bu waka türk harbalary tarapyndan goldanýan Siriýa pitneçileri ýurdun Demiradagyndaky Al-Bab sewitinde hüjümleri amala aşyrýan mahal boldy diýip hususy eýçilikdäki habar agentligi aýdýar. Maglumatda hüjümüň haçan bolandygy aýdynlaşdyrylmaýar. Reuters habar agentligi özüniň howpsuzlyk gullugyndaky we keselhanadaky çeşmelerine salgylanyp, yaralanan eskerleriň Türkiýanyň Siriýa bilen serhediniň golaýyndaky Kilis we Gaziantep vilayetlerine geçirilendigini habar berdi. Şeýpde Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan türk harbalary tarapyndan goldanýan Siriýa pitneçileri Jarabulus, Al-Ray we Danik ýaly sewitleri Islam döwleti toparyndan azat eden soň inni Al-Bab regionuny ýygyna almak maksat edinýär diýipdi. Xitayň döwlet telewiziýasy ýurdun gündöründe guruluşyk desasynyň ýumrulmagy netijesinde adyrnan 40 adamyň ölendigini aýdýar. Fengcheng şäherinde gurulýan elektrostansiýadaky guruluşyk desasy 24-nji noýabrda ýumruldy. Xitayň resmi Xinhua habar agentligi guruluşyň aşagyny başga adamlaryň ençemesiniň gysylyp galandygyny aýdyp, ölenleriň sanynyň artmagyna garaşylýar diýdi. Soňky aýlarda Xitayda tenaat helakçylikleriniň ençemesi hasaba alyndy. Bu wakalara korrupsiýanyň we howpsuzlyk çärelerine üns berilmediligini sebäp bolýandygyna üns çekilipdi. Pakistanyň premier ministri Nawaz Sharif 2 günlük resmi sapar bilen 25-nji noýabrda Aşgabatda barýar diýip habar agentlikleri aýdýarlar. Pakistanyň The Dispatch News Desk atly neşriniň 24-nji noýabrda ýaýradan maglumatyna görä, Sharif Türkmen prezidenti Gurbanly Berdimuhammedowyň çakylygy esasında Türkmen paýtagtyna sapar edip, ol ýerde Birleşen Milletler Guramasynyň howandarlygynda geçirilýän durnukly transport ulgamy boýunça birinji ähli mumy konferensiýa gatnaşar. Bu konferensiýa 1500 golay adamyň şol sanda döwlet we hökümet ýolbaşçylarynyň, ministrleriň, raýat jemgyýetçiliginiň liderleriniň we Birleşen Milletler Guramasynyň resmiýetleriniň gatnaşmagyny araşylýar. Nawaz Şerifiň Türkmenistana etjek saparynyň dowamında onuň türkmen lideri bilen hem iki taraplaryň duşuklary geçirjekdigi aýdylýar. Onuň bu saparynyň 26-njy noýabrda tamamlanmagyny araşylýar.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Adatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurwan. Orsiýetiň Gazprom kompaniýasynyň prawleniýasynyň başlygynyň ornwasary Valer Golubov jurnalistlere Türkmenistanyň Orsiýet Federasiýasynyň öňünde türkmen gazyny satyn almagy dikeltmek meselesini goýmanlygyny aýtdy. Orsiýetiň Novosti habar gurulugynyň 23-nji noýabrda beren maglumatyna görä, Rus prezidenti Vladimir Putin bilen onuň türkmen kärdeşi Gurbanuly Berdimuhammedowyň arasynda noýabryň başynda Orsiýetde bolan duşlukda iki ýurduň togutadylan gaz sewdasyny dikeltmek barada asla gurrun edilmändir. Ol ýerde başga mesele goýmaly, emma ol hiç ýyl goýulmady diýip Golubov jurnalistlaryň Türkmenistan Gazpromyň türkmen gazyny satyn almagy dikeltmegi barada mesele goýdum diýip beren soraklaryna jogap berenini aýtdy diýip RIA Novosti ýazýar. Metuot habarlarından belli bolşuna görä Gazprom Export 2015-nji ýylyň iýun aýynyň başynda Türkmengaz döwlet konserni bilen haklaşmak üçin Şwesiýanyň paýtagty Stockholmda ýerleşýän arbitraj sudyny ýüz tutdy. Rus kompaniýasynyň arbitraj sudyna ýazan şikaýetinde Türkmengaz döwlet konserniniň satyn alynýan tebigi gazyň bahasyna gaýtadan seretmek talap edilýärdi. Ýöneşkiwat bu talapdan soň Gazpromy 2015-nji ýylyň başyndan beri Türkmengazdan satyn alýan gazynyň bahasyny tölemezlikde aýplady we onu öz sunalan borçlaryny ýerine ýetirmäge ukypsy kompaniýa diýip eglan etdi. Bundan başga Türkmengaz 2016-njy ýylyň ýanwarynda Gazpromyň 1-nji ýanwardan özi bilen baglaşylan şertnamany wagtyndan öň togutadan nona etdi. Rus kompaniýasy öz kararynyň sebäbini Türkmengazyň şertnamanyň düdgünlerini gödek bolan nona etmek bilen nelillendirdi. Munyň üstüne Gazprom türkmen tebigi gazynyň ýüregren wadyny ara salman Özbegistanyň gazyny satyn almak barada şertnama gol çekdi. Prezident Berdimuhammedowyň Rus kärdeşi bilen duşçugy Gazpromyň sentýabrda türkmen gazyny satyn almak 2018-nji ýylyň aýagyna çenli bet edenligini, ýagny 2 ýyllyk pagdalynyny we şoňa çenli iki tarapyň arasynda amatly çözgüt tapmaga çalışacagyny eglan etmeginiň ýanlaryna gabat geldi. Rus habar teristlerinin maglumatyna görä Prezident Putin bu duşlukda biziň heniz çözülmedik meselelerimiz hem bar. Biz bugün şolaryň ählisini sereder diýipdir. Türkmenistanyň Watan jemgyýetçilik syýasy hereketiniň başlygy Şwesiýada bozgunlukda ýaşaýan olalky bankier Hudaýberdi Orazowyň pikirine görä Orsiýet bilen Türkmenistanyň arasynda gaz sewdasynyň dikeldilmezliginiň ýa-da bu sewdany dikeltmegiň töweregine barýan çekişmäniň detallarynyň metduatda dol aýdylmazlygynyň hem syýasy hem ykdysady sebäpleri bar. Iqtisatçy Orazowyň ananjyna görä Moskwanyň Aşgabatyň gazyndan ýüze gurmagynyň ilkinji sebäbi ykdysady ýagdaý, ýagny gazyň wahatynyň aşağı gaçmagy. Üstesinde Orsiýetiň öz gazynyň hem köp bolmagy bilen bagly. Bu diýim häzir şeýle Gazpromyň öz gazy ýetirlik. Baha ýa-ni pes. Orazow Aşgabatyň öz gazyny gymmadrak satjak bolanyny, Moskwanyň bolsa onu mümkin boldugyça ardan aljak bolanyny esasy agwanyň şundan başlananyny aýdýar. Ýönel iki prezidentiň duşugyna gaz meselesiniň gozgolmagyny barada aýdylýanlara o diýen ananmaýar. Ben pikirimçe var, gaz meselesi hökmen şu gurrun edildi, gaz var. Ýöne şu Orsiýet, ol indi şu Türkmenistany biraz çykanky. Düşünüp otyrda Türkmenistan şonary gyn ýagdaýa düşeni, şu mümkinçilikden peýdalanyp Berdimuhammedow biraz çykan başçylar köjek bolýar, ol diýen Berdimuhammedow. Hudaýberdi Orazowyň Adatlyk radiosy bilen telefon söhbetdeşligini aýtmagyna görä Gazprom bilen Türkmengazyň arasyndaky dagwanyň ikinji esas sebäbi syýasy mesele bolup durýar. Aslynda bu ýerde syýasat bilen ykdysadyýat bir-birine berk bagly we Orsiýet Aşgabady kömek edýän ýagdaýynda da başga meseleler boýunça hem özüne baglajak bolýar diýip türkmen aktivist aýtdy. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat, email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat, email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sähra dowam etdirýän.
Türkmenistanyň Aşgabatdaky Owa Hojalyk Universitetiniň we Türkmenawadyň Seýtnazar Seydi adynaky Döwlet Molimçilik Institutunyň talip gyýdlaryndan inni gyşyna gara penjegiň deregine pagtydy kılıp dikilen gyzyl don, begres giymek talap edilýär. Ýatladyp geçsek, mundan 7 ýyl çemesi ozal Türkmenistanyň ýokary kujaýlarynyň tas ählisini okuyan talip gyýdlary oku formasynyň üstünden gyşyna diňe gara penjek, bahar güýz pasyrlarynda bolsa gyzyl renkli ýuka dony giýmeldikler barada ýörite görkezme berilipdi. Türkmen talip gyýdlarynyň geyim gejimlerine değişli bu soňky talabyň haçan güýje girendigi we munyň ýurtdaky ýokary kujaýlarynyň ählisine değişli bolup bolmandygy barada Azatlyk radiosuna türkmen resmiýetlerinden maglumat almak başartmady. Emma käbir talipleriň aýtmagyna görä, ýokary kujaýynyň ýolbaşçylary munyň sebäbini köpçülikliň çärelerde talip gyýdlary sowukdan goramak maksady bilen edilýän tagalla diýip düşünýärler. Ýeri gelene ýatlasak, Türkmenistanyň ýokary kujaýlarynyň taliplerinden ýörite oku formasy talap edilýär. Oglanlardan ak köýnek, gara kostyum balak, gara penjek, gara köwüş, tahyýa giýmek we gara galstuk dakmak talap edilse, gyýdlaryň oku formasy her oku ýyly diýenýaly çalşyrylýar. Käbir talip gyýdlar bolsa ýokary kujaýlarynyň talaplaryndan haly ýadandyklaryny aýdyp, özlerinden talap edilýän egin eşikler üçin stipendiýalarynyň aglawa bölegini sarp etmeli bolýandyklaryny gurrun berýärler. Çäreler üçin aýratyn egin eşik giýmeli, masal üçin sport formasy ýa-da gyzyl köýnek, gyzyl don, gara köwüş giýmeli. Çärelere gatnaşýan her bir toparyň öz formasy bolýar. Bir pombar köýnek tikinseň şu wagt adyndan 200 manat çykdy diýen. Täze don üçin hem şonça çykdy jetdik. Diýip özüni Owa Hojalyk Universitetiniň 3-nji kurs talibi diýip tanıştyran Nädli aýdýar. Nädliň sözlerine görä, bu egin eşikler ýa-da köýnekler üçin niýetlenen matalar oku jaýynyň ýoluşçylary tarapyndan ýörite buýrulýar we köplenç olaryň bahasy bazardakysyndan adyndan 2 hesse gymmat bolýar. Bizden talap edilen formany özüň alsaň ýa-da tikdirseň arzan düşýär. Ýokary oku jaýyndan aljak däl diýseň, onda bize bazardan alan köýnegiňizi giýmäge ruhsat ýok. Şu ýerde okujak bolsaň biziň satýan matamyzy alarsyň diýerler. Okuda azar bermeseler bolýar diýip matalary, egin eşikleri adatdakysyndan 2 hesse gymmada satyn alýar. Diýip nädli gurrun berýär. Türkmenawadyň Seýtnazar Seydi adynaky Döwlet Molimçilik Institutunyň adynyň efirde agdalmadygyny soran talibiniň aýtmagyna görä, studentler özlerine berilýän stipendiýalary aýyň soňuna çenli ýetirmekde kynçylyk çekýärler. Studentleriň her aýda alýan 640 manat stipendiýasynyň 100 manada golaýy kärdeşler arkalaşygy şäheri awadanlaşdyrmak, Gyzyl Ýarmaý jemgyýeti üçin saklanyp galýar. Şeýle-de olar ýurtda neşir edilýän gazet jurnallara da mejburi abuna ýazylmaly bolýarlar. Onun üçin hem studentleriň stipendiýalarynyň pul saklanýar. Ýeri gelende bellesek, Türkmenistanyň ýokary kujaýynda okuyan taliplerden edilýän talaplaryň onlarçadygyny aýtsa bolar. Türkmenistanyň resmi medeniýetinde şu ýyl, ýagny 2016-2017 oku ýylynda ýurduň ýokary kujaýlaryna 7256 studentin kabul ediljekdigi aýdylypdy. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Daşowuzda palçylar, tewipler, gysylýarlar atly maglumat bilen gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Soňky aýlarda daşowuzda ýyl içinde palçy ýa-da tewip diýip tanalýan adamlaryň polisiýa merkezlerine alınıp gidilip soraga çekilýändigi we olara garşy içeri görülýändigi barada Azatlyk radiosynyň bu welaýatdaky çeşmeleri habar berýär. Bu çäranyň esasan ýurtda palçylygy we tewipleri reklam etmegi gadagan edýän Türkmenistanyň mahabat hakyndaky kanuny kabul edilenden soňra güýçlenýändigini aýdýarlar. Ýeri gelende ýatlasak, Prezident Berdimuhammedow tarapyndan gol çekilen bu kanun şu ýylyň 4-nji aprelinde güýje giripdi. Onu käbir beýleki haritler we hyzmatlar bilen bir hatarda hipnozlaryň, gözbagçylaryň, tewipleriň
şifa vericilerin, ekstrasiyansların, palçıların, astrologların, jadugoýlaryň hyzmatlaryny mahabatlandyrmak gadagan edilýär. Şeýle de bu kanun özlerini wakany öňünden aýtmagy ukyply diýip mälim edýän ýa-da ukyply hasap edýän we tebigatdan daşary ukyplary we güýçleri peýdalanmak arkaly adamlara olaryň ruhy dünýäsini we emlägini we daşky gurşawa täsir edýän beýlik adamlaryň hyzmatlaryny, işlerini mahabatlandyrmagy, ýagny reklam etmegi hem gadagan edýär. Türkmenistanyň Demirgazyk welaýatyna palçylary we tebiplere garşy görülýän şäherleriň sebäpleri barada resmiler tarapyndan anyk düşündürüş ýa-da maglumat berilmeýär. Emma bu şäheriniň netijesini ýyl içinde palçy ýa-da tebip diýip tanalýan 100den gowrak adam polisiýa merkezine alınıp gidilip soragy çekildi we olardan bu iş bilen meşgullanmagy besetmek talap edildi. 70 ýaşyna golaýlan we ýyl içinde tebip diýip tanalýan daşugly Leyla daýda hopsuzluk sebäpli adyny ütgedi aýdýas. Bu barada şeýle gurrun berdi. Menden ilken nähil kitaplary okuýarsyň, öýüňde nähil kitaplar bar, näme iş bilen meşgullanýarsyň diýip soradylar. Menem olara Gurhan kitabym bar diýdim. Soňra olar maňa daýda bu işleriňi beset, bu işleriň döwlet siýasatyna gawat gelen ok. Döwükçülük ýa-da çöpçülük, tebipçilik ýa-da palçylygyny hiç kim düşünmeýär diýdiler. Palçylaryň we tebipleriň ençemesini aýtmagyna görä, olar polisiýa merkezine alınıp gidilen mahaly, olaryň öýündäki Gurhan beýleki namaz kitaplary we dini dogalardygy aýdylýan kitaplar hem polisiýa işgärleri tarapyndan alınıpdyr. Adatlyk radiosynyň yerli habarçylarynyň maglumatyna görä, bu çäräniň netijesinde olaryň tas ählisi diýen ýaly öz işini togtatdy. Käbirler bolsa öz palçylyk ýa-da tebipçilik işlerini gizlinlikde alyp barýarlar. Leyla daýda şeýle gurrun berýär. Men ilk wada olary özümiň ýalňyş zat etmeýändigimi aýdyp, öz işimi dowam etdirjekdigimi mälim etdim. Soňra meniň bilen özüni Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Gullugynyň işgäri diýip tanışdyran bir adam söhbetdeş boldy. Ol maňa sen döwlet siýasatymyzda gawat gelýän işler bilen meşgullan. Biziň ýurdumyzda beýle zatlar bolmaly däl. Munyň deregine sport bilen meşgullan diýdi. Meni goýberdiler. Ýöne men şonda da öz tebipçiligimi dowam etdirýän. Ýöne hemişe gorkasyny gizlin işleýän. Daşugul welaýatyna ýyl içinde palçy ýa-da tebip diýip tanalýan adamlaryň polisiýa alınıp gidilmegi we olardan öz işlerini besetmeginiň talap edilmegi ýaly şäherler soňky bir näçe ýylyň dowamyny ilkinji gezek geçirilýär. Türkmenistanyň ýylat arasyna palçy ýalançy diýen söz ýa-da nakıl giýiňden ýaýran bolsa da ýurtda esasan aýal gyzlaryň, ýaş çagasy syrkulan eneleriň ýa-da gartaşan aýallaryň ençemesiniň hoş söz ýa-da derdine çäre tama edip tebipleri, palçylary ýüz tutýanlygy aýdylýar. Azatlygy line ulgamynda Goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Goşmak 420 773 797 383. Gepler Azatlyk radiosi. Habarlar günneligimizden dinleýärsiňiz. Eferde siz bilen men Ýogşan Nurwan. Balkan welaýatynyň Bereket Ozalky Gazanjyk şäheriniň köçeleri dini esasy bayramçylyklarda ýagtylanyrylýar diýip bize gelip goşan habarlarda aýdylýar. Eýsem munyň sebäbi näme bolup biler? Azatlyk radiosi bu ýagdaý bilen gadaklanyp golaýdy. Bereket şäherine ýürüýte saparda bolan Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Amanmurat, Türkmenistanyň Balkan welaýatynyň Bereket şäherinden köçelerdäki ışıklanırşın kadal işlemeýänligi, ýagny oturdulan çyralaryň ýylda bir näçe gezek ýakylýanlygy ýa-da juda az ýakylýanlygy aýdylýar. Siň bu ýagdaýdan habaryňyz barmy? Hawa men bu ýagdaýdan juda habarly bolan ýagdaý şeýle 2009-njy ýylda Türkmenistanyň döwlet başçysy Gazanjyk häzirki Bereket şäherine ýürüýte iş tapar bilen bardy, şoň ýitdirdi. Bereket şäherini awadarlaşdyrmak boýunça ýürüýte döwlet programmasy kabul edildi. Şu programmada köçeleri abatlamak, elektrik energiýasyny ýerasty kabeller arkaly geçirmek, köçe urlaryny döwrelap elektrik tutullerini oturdup şäheri
ışıklandırmak ýaly bir giden çäreler bardy. Ine görür göze şol işlerin aglabasy diýen ýaly amal edildi. Ýöne onu türkmençelä baýtsaň basan yerim kapsanak diýenne gabat gelýär, ýagny amal edildi diýilýän. İşin islenligi bilen gyryklansaň, ol isle köçeleriň guruluşy bolsun, isle kanalizasiýa bolsun, isle köçeleri ışıklandırmak bolsun. İçin gyrıklanyp görseň şol işleň el uzundan edilenligine döwlet serişdesiniň ýere sowurlandygyny göz ýetirse bolýar. Aman radynda beýleki meseleler goýar, şo köçäň ışıklandyrylmagy bilen bagly mesele boýunça yerli adamlar näme diýerler? Bu ýerde esas sebäp näme? Eger çıralar çekilen bolsa näme üçin olar ýakylmaýar? Bunun ýakylmaýanlygynyň düýp sebäbini yerli adamlaryň düşünürşi dürli. Meselen häkimlik derejesindäki wezifäni eýleýän yerli emellerler özüm gönnün on köçeleriň ışıklandyrylmagyna jogapkärçilik çeken kiçi emellerlere gadanzyk bereket bir kiçi şäher gün ýaşandan soňra adamlar köçäge çykanok. Şol üçin bir derek yere bir köçä elektrik energiýasyny sarp etmek näme gerek diýip düşünürýärler. Yerliläsin köp böle bolsa şäherde köçeleriň juda biwatdygyny, garaňkyda olardan ýöremegiň juda howpludygyny aýdýarlar. Hemde şo köçeleriň bolup bilse ýylly 3-4 gün ýakylýarlygyny aýdýarlar. Ol ýakylýan ullaryň belli ullar garaşdyrlyk bayram bir taraplyk güni täzeli gecesi, Nowruz gecesi özüm şolum ingrik gararandan daňatýansa dälle ilkaşym 3-4 saat ýakylyp öçürilýärmişin. Inha şol adamlaryň arasynda da köne spesialistler, köne elektrikler barny bular aýdýarlar. Aýdylýan gurrunlaryň hemmesi bir özleriniň aýbyny ýaşyrmak üçin edilýär sebäp garançykda şäher ilatyny hemde köçeleri ışıklandyrmaga ýeterlik derejedäki elektrik togy ýok, elektrik energiýasi ýok diýip aýdýarlar. Aman rad, elektrik togynyň ýoklugynyň sebäbi näme? Elektrik togynyň ýoklugynyň sebäbi dillaýdylýan zatlara ynansaňa bolaýmaly ýöne yerli adamlaryň ýaýtady köne energetik bilen gurrun bermegine görä Garanzyk ýani Bereket şäherinde elektrik stansiýasy 1946-njy ýylda ýesirlerinden Yapon eskerleri ýagny Yapon ýesirleri tarapyndan bina edilipdir. Ine şol elektrik stansiýasyň edilşunym Garanzyk şäherini hemde oň etegindäki goloýobolary elektrik energiýasi bilen üçüne diýe oň bolsa kuwaty juda pes. Ine baş sebäp şunu diýip adamlar düşünürýärler. Eger şunça iş edilmezden ozal bir kuwatly elektrik stansiýasy gurulanmalsa ýa öňki elektrik stansiýasyndäki enzamlar, güýçli enzamlar, tädewrewar enzamlar bilen sarslanmalsa biýagdaý bolmazdy diýip hakykatan aýan edýärler bar. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy Amanrat Bugaýew bilen Bereket şäherindäki elektrik çyralarynyň ýagdaýy baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Azatlyk Radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi programmamız. Totip adlandyrılan demir yol gurulşynyň açylyşyna taýýarlyk görülýär. Ma'lum bolýaly indiki hafta bu demir yol gurulşynyň açylyşy bolýar. Türkmenistanyň Awganystanyň üstü bilen Tajikistana demir yol çekmek gözüňünde tutulýar. Awganystanyň Akkine benderine çelli demir yol çekildi. Türkmenistanyň ilkinji otly Awganystana girdi. Anykoy şäherine çellem demir yol gurulşyny Türkmenistanly demir yol gurulşçylar öňe alyp barmaly diýilýär. Ýöne demir gazyk Awganystanda howpsuzlyk şertleri ýaramadlygynda galýar. Faryab vilayatynda hem jeňçiler hereket edýär. Ýollarda jeňçiler weham salýar. Şeýle ýagdaýda Türkmenistanly demir ýol gurulşçylary üçin bärde Awgan topragynda işlemek kyn düşmezmi diýen sorag ýüze çykýar. Demir ýol gurulşynyň açylyşyna görülýän taýynlyklar baradaky reportaj bilen men Şaýmyrdan Ulumrady sizi Kabuldan tanıştyrýaryn.
Awganistanda lajywart dip atlandyrylýan bu ýol gurulşygyna resmiler uly ähmiýet berýär. Awganistan Türkmenistan arkaly öz önümlerini Ýewropa ýurtlaryna ugradyp biler dip umyt baglaýar. Faryab welaýatynyň Anykoy etrabynyň häkimi Sultan Sanjar Türkmenistan bilen Awganistanyň arasynda sowda gatnaşygynyň ösjekdigini aýtdy. Demir ýoluň Awganistan üçin ähmiýetiniň uludygyny häkim öňe sürdi. Temir ýolu muwaffaqa bolgan Afganistan Türkmenistan bu temir ýol Afganistanda Türkmenistan ýölinden Şaraýa ýa-da Azerbaýjan we Türkiýe ýölinden Awropaga wasylyklary daraý ähmiýetdir. Faryab welaýatynyň ençem etrabynda jeňçiler ýerleşipdir. Türkmen-Awgan serhediniň golynda da jeňçileriň hereket edýändigini ýerli geňeşiň agdalary ma'lum edýär. Türkmenistanyň iberilýän elektrik tuğun liniýasyna we sütünne de jeňçiler ýygyderli ziýan ýetirýär. Faryab welaýatynda howpsuzlyk şertleriniň gowdaldygyny häkim Sultan Sanjar boýun aldy. Demir ýol gurulşygyna da jeňçileriň fäsiýelçilik döredip biljekdigini häkim dile getirdi. Käbir ýurtlar Awganistanda ösüşleriň bolmagyny islemýär. Şo sebäpden düşmanlar demir ýol gurulşygyna da wähem salyp biler. Emma onuň howpsuzlygyny üpçün etmek üçin hem çäre görülýär. Şu ugurda alada etmegini biz merkezi hökümetden hem soraýarys. Gelecekde jeňçileriň bu proýekde ýeti howpawandyrmagy mümkin. Emma Anykoy çeli haýsy bir kynçylyk ýüze çykmaz dip häkim umyt bildirdi. Tadida teminati olat Faryab vilayat nam aksar uluslarga muhalifin misallarının nüfuzu bu. Temir yol kurulgandan düşmanım tadida teminati ayındaga köbrak bolsa. Häkimiň aýdysyça uzunlygy 3 kilometr demir ýoly Türkmenistan öz hasabyna Awganistana gurup beripdir. Ony Awganistanyň halkyna sogat edipdir. Anykoy çeli ýene uzunlygy 32 kilometr demir ýoly Türkmenistanly demir ýolçular gurýar. 28 noýabrda demir ýol gurulşynyň açylyş tabarasy bolýar. Onuň üçin biz ähli teýýarlyklary gördük diýip häkim Sultan Sanjar bildirdi. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Pakistanyň harby hawa güýçleriniň başlygy Marşal Suheyl Aman jedellik Himalay territoriýasy Kaşmir baradaky dawanyň dogly gerimli urşa ýazmagyna garşy Hindistana duýduruş berdi. Amanyň 24-nji noýabrda eden duýduruşy Kaşmir sebäpli iki ýurduň arasyndaky dartgynylygyň gitdikçe möwjeýän mahalyna gabat gelýär. Biz Hindistan arada hiç bir iş edemiz yok. Olar hetden aşılık etmeseler qawu bolar diýip aman aýtdy. Ol Hindistan bu krizisi möwjese Pakistan'ın goşuny olar bilen näme iş tarşmalydygyny dogly bilerler diýip sözüniň üstüne goşdy. Pakistan'ın harbylary Hindistan'ın 23-nji noýabrda Pakistan tarapyny top okuna tutmak netijesinde adından 11 adamyň helaklenendigini aýdýarlar. Bu soňky hepdelerde bolan serhet çaknyşyklaryna has köp adam ýetkisine getiren hadisedir. Hind goşunynyň bir sözçisi Pakistan'ın harbylaryny günäläp, olaryň Hindistanyň golaýdaky harby postlaryna park goýman ot açandygyny aýtdy. Soňky wagtlarda Pakistan bilen Hindistan Kaşmiri atom bombaly iki ýurduň arasynda bölýän kontrollyk liniýasynyň iki tarapyna birege odaşdylar. Ýa-ni sentýabr aýyna ýarym harby sewişijiler Hindistanyň Kaşmirdaky bir harby bazasyna hüjüm edenden soňra iki ýurduň arasyndaky dartgynylyk hasy artdy. Hindistan ýarym harbylary Pakistanyň goldandygyny aýdýar. Islamabad hem muny reddetýär. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatxabar.com. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günnälik gepleşigimizi geçirip otarýar. Saatlar kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.